Ukrainada dowam edýän urşuň arasyna ýaraly çaknyşykdan özbaşda guramaçylyk bilen goňşy ýurtlara gaçmagy başaran türkmenistanylar başdan geçiren kynçylyklary barada gurrun berýärler. Botgunlar topar bolup jany howluny ýurdu terk edýän mahal Amerikan neşri Rus goşunlaryna garşy meýletin söwüşmek üçin Ukraina barýan adamlar şol sany bir türkmenistanly barada habar berýär. Bu aralykda Rumin neşri çaknyşykdan alan ok ýarasy bilen Ukrainadan Ruminiýa aşmagy başaran bir türkmenistanly barada habar berýär. Agdawir bolup çöregimizi bölüşip ip terhetden geçdik. Diýip ödödlerini uruşdan evakuasiýa eden bir Türkmenistanly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Agdawir bolsak, ähli kynçylyklary ýeňip geçeriz. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. 24 fevralda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Ukrainanyň üstüne goşun sürenden soňra beýleki bozgunlar bilen bir hatarda ýüzlerçe Türkmenistanly öz janlaryny halas etmek üçin uruş barýan sebitleri terk etmegiň uguruna çykdy. Azatlyk radiosy uruşyň ilkinji günlerinden bäri Ukrainada galan Türkmenistanlaryň evakuasiýalydylary barada habar berip gelýär. Serhetden aşmagy başaran türkmenler uruşyň ilkinji günlerinde Kiýewdäki türkmen elçixanasynyň öz raýatlarynyň aladasyny etmendigini aýdýarlar. Türkmen elçixanasynyň bir işgäri 26 fevralda we 28 fevralda Azatlyk radiosy bilen anonim söhbetdeşlikde öz raýatlaryny evakuasiýa etmek üçin tagalla edýänliklerini aýtdy. Uruş başlanandan soňra bir näçe gün sesine çykarmadyk elçixana soňra sosial ulgamlar arkaly Kiýew şäheriniň demir ýol menziline üýşmek barada şol ýerden otla ýörite awtobuslary minip şäherden gitmek üçin özleriniň kömek etjekdikleri barada aýdyp başlady. Diýip türkmenleriň evakuasiýasyny ýakynan ýerleýän bir türkmenistanly Finç Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Finç krizis döwründe türkmen raýatlarynyň görkezden özara raýdaşlygynyň we özbaşda guramaçylygynyň olaryň ödödlerini evakuasiýa etmeklerine uly rol oýnanyny aýtdy. Kiýewdäki türkmen elçixanasynyň adyndan ýaňy ýakyn açylan bir Twitter hasaby türkmen raýatlarynyň Ukrain paýtagtynyň demir ýol mendilinden ýurdun günbatar sebitlerini, ol ýerden goňşy Polşa we Ruminiýa evakuasiýa edilýänlikleri barada habar berýär. Elçixana bir näçe gün pikirlenýänçe köp türkmenistanly student serhetden aşyp goňşy Ýewropa ýurtlaryna geçmegi başardy. Olar öz tanış türkmenlerini hem yerleşen yerlerine çağırdylar. Gysgaça aýdylanda halk öz başyny çykarmaly boldy. Adamlar hemişe bolşaly hökümetden kömek bolmajagyny bildiler. Diýip Finç aýtdy. Ukrainadan özlerini evakuasiýa eden türkmen raýatlary Ruminiýa, Moldowa, Polşa ýaly ýurtlara, käbirler bolsa ol ýurtlardan Türkiýäge geçýärler. Türkmen Nokot News neşri Germaniýa çenli baryp ýeten Türkmenistanly uruş bozgunlary barada habar berýär. Ukrainada uruş başlanandan soňra türkmen studentlerine Türkmenistanyň elçixanasy hiç kiri kömek etmedi. Olaryň özleri howpsuz ýurtlara göçmeli boldular. Köpüsi metrolarda öz günlerini görmeli boldy. Öz iýjek çöreklerini gündelik iş bilen gazanýan türkmen studentleri elleri pulsuz uruşun arasında yetim kaldılar. Diýip Finç noktaýar. 2 martda Azatlyk radiosy Ukrainadaky metrolaryň birini ödüne gaçyp atalyk edinip bukuda oturan türkmenistanly bir student bilen habarlaşmagy başardy. Hiç kim kömek edenok, studentler özbaşda serhetden aşyp Polşa geçmek isleýärler diýip Polşanyň Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Uruşyň başlamagynyň 5 gün soňra 28 fevralda Ukrainada galan türkmenistanlar Türkiýanyň A Haber telekanalyna göni ýaýlym arkaly interwiu berip özleriniň evakuasiýa edilmegi üçin türk häkimetlerinden kömek soradylar. Ukrainanyň daşary işler ministrligine görä 5 martda çenli Ukrainadan 130.000 daşary ýurt raýaty, şol sany 1.700 türkmen talibi evakuasiýa edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar boýunça agentligine görä 6 martda çenli Ukrainadan gaçmagy mejbur bolan bozgunlaryň umumy sany 1,5 million adama ýetdi. UNESCO-nyň 2020-nji ýyl üçin hödürleýän statistiki sanlaryna görä Ukrainada 4300-den gowrak türkmenistany talip ýokary bilim alýar. Türkmen talipleri çaknyşyk barýan sebiti terk etmäge finansiýan mahaly olaryň Türkmenistanyň galan enatalary ogul ýyllaryny alad edip çäresiz ýagdaýda Türkmenistanyň hökümet edaralaryna ýüz tutdular. Türkmenistandaky enatalar her gün dünýäli migrasiýa edarasyna barýarlar. Bir näçe enata urus başlanyly bäri öz çağlaryndan habar alyp bilmeýär. Jaň etseler jaňlara alynmaýar. Bu bolsa enatalary agyr düşýär diýsek ýalňysmarys. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 6 martda habar berdi. Gödi ýolda galan enatalar Ukrainada galan ogul ýyllarynyň aladasy bilen hasrat çekýär, uruşdan gaçýan türkmenleriň özbaşda guramaçylygy we özara raýdaşlygy ünti çekýär. Studentlerin Kiýewdäki türkmen elçixanasyna eden bir näçe telefon jaňy jogapsyz galdy. Türkmenler sosial ulgamlar arkaly habarlaşyp, öz watandaşlary bilen birleşip ýurtdan çykmaga çalyşýarlar. Türkmen oglanlar türkmen gyýdlaryna hem dogan çykyp, olary howandarlyk edýärler.
diýip azatlygyň gurrundaş aýtdy. Harkivda galan studentlere kyn boldy. Harkivdan gaýdan studentleriň arasynda uzak ýoly piýadalap ýürep geçen ýaşlar bary. Diýip azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Ýyllarça Türkmenistanly Ukrainany terk edip goňşy ýurtlara aşandan soňra Türkmen Nokot News neşri öz çeşmelerine salgylanyp 9 martda Türkmen hökümetiniň Ruminiýanyň paýtagty Bukarestden öz raýatlaryny evakuasiýa etmek üçin ýörüýte usul gatnawyny gurnaýanlygyny habar berdi. Ýöne uruş barýan sebäplerden gaçmagy başaran Türkmenistanlaryň arasyna Türkmenistana dolanmak islemeýän raýatlaram bar. Olar Ýewropa ýurtlaryna yerleşip şol ýerlerde ýaşamak isleýärler. Ýurda baranyňda da gowluk ýok. Şol bir diktatura, geljek ýok, ösüş ýok diýip asudalygy öwrenşen öz pikirini çekinmän aýtmagy öwrenen adamlar gurrun berýärler. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Türkmen medeniýeti döwlet siýasatyny wagt edip ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň siýasy we raýat azatlyklarynyň berik çäklendirilmeginiň arasy asman, parahat, ýurt, asuda ilan etýän mahabatlary ýyllar boýy gaýtalap gelýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçülik roýuny habar berişleri işleri Ukrainada barýan uruşy agdamaýar. Bu aralykda 4 martda Rumin neşri Kiýewden alan ok ýarasy bilen birnäçe gün ýol söküp Ruminiýanyň serhedine aşan 25 ýaşly bir Türkmenistanly erkek adam barada habar berdi. Antena 3 neşrine görä Türkmenistanly ýigit Ukrainada taksi sürüjisi bolup işleýän ekeni, onuň sürüp barýan ulagy atışygyň arasynda galýar. Özi bolsa elinden we ayagyndan yaralanýar. Ol atışykdan alan ok ýarasy bilen Ruminiýanyň serhedine aşýar. Rumin medeniýeti Türkmenistanly bosqunyň hastahana ýerleşdirilendigini we bejergi alanyny aýdýar. Aýallar we çağlar galyp bersede daşary ýurt döwletleriniň raýatlary uruşdan gaçyp goňşy ýurtlara bosgunlyga barýar. Ýöne şol bir wagtda media maglumatlaryna topar bolup daşary ýurtlardan Ukraina barýan meýletinçiler barada habar berilýär. USA Today neşri 6 martda Polşa serhedinden geçip Ukraina barýan meýletin söwüşçüler barada habar berdi. Maglumat üçin aýdylsa, Ukrainanyň daşary işler ministrligi Rus goşunlaryna garşy söwüşmäge meýletin istek bildirýän daşary ýurt raýatlaryny kabul edýänlikleri barada bildiriş berdi. Amerikan neşrine göre Ukrainanyň bu çakyrygyna ýerip dünýäniň 22 ýurdundan ýüzlerçe adam Ukraina goşunyna kömege barýar. Neşriň habarçysy Ukraina goşunyna kömege barýan meýletinçileriň arasyna 38 ýaşly bir Türkmenistanly duşdy. Türkmenistandan bolan 38 ýaşly Döwlet Ilyasow özüniň Ruslara garşy söwüşjekdigini aýdýar. Ol indiki nobatda Ozal Sowet Respublikalarynyň biri bolan öz ýurdunyň üstüne çözülmegininden hawatyr edýär. Diýip USA Today ýazýar. Olega Russiýa uruşda ýeňiş gadansa sebäpdäki beýleki ýurtlaryň öz azatlyklary uğruna görüşmäge mejbur ediljekdiglerini aýdýar diýip USA Today ýazýar. Russiýa 24 fevralda Ukraina goşuny girdi. 2 hepde olay wagt bar Ukrainanyň dürli sebäplerine çakmyşyklar dowam edýär. Halkary jemgyýetçiligi Russiýanyň esassız harby çözüşini ýazgyrýar.